bir wagt bir ýaş oglan köp günah etipdir. Bir ýaş oglan köp bir öýle mudam narahatmışdyk etýän günäsini, ýöne günäni äpberip bilmeýärmişdik. Şu äpberip bilmeýärligine de narahatmışdyk. Ohum bir gün zır gelip, bir gün bir agyr günne düşüp, tas bilinýänmişdik bunun günäsi. Bunun da günäsi bilinse, ya öldürülecekmiş, ya da ölüme golay edilecekmişdik. Ya Rabbi, meni şu kıyınçılığa salma, men inni äpberdim deyip öýe gelipdir. Şunup billäm görürler. Öýe gelip, iyice ağla, ağla, ağla. Hem Hudaýdan tanıp, hem zor günah edip, ağla, ağla, ağla. Soraň näme bolupdyr diýip. İblis o otokda ağlap duranmamaly. İblis otoğun daşına kellesini gumuyupdyr. Men şeytan, men galat etdim, men pohydym, şunu günah etdirdim diýip kellesini gumuyýar. Şeytan näme diýip kellesini gumuyýar, bunu günah etdirdim. Allah Taala şol ýanky oglanyň göz ýaşyna öz günäsini geçipdir. Ummat musulmanlardan 70 000 pasyk, 70 000 günäň içine girenin de günäsini geçtirmişdir. Allah Taala iblisi de şeytanı da şonu köküzdür. Şon gözüniň ýaşy bilen dökülüp duran rahmatlary. Inni o iblis ona öýde bir geçti 70 000 neferinde şoň eli bilen jennete girjegin bilensiň kellesini gumuyup ýürýär. Allah üçin aýtýan gowluk bilen asmanyna ahatyny geçir. Can oğuncun, can ayarlar, can yaşayalım, can yaşayın. Bidireklik bilen yokurda adım tutulmasın.